Russiya 2019-njy ýylyň dowamında Türkmenistandan $300 milyon tebii gaz import etdi. Bu barada Reuters habar agentligi Russiýanyň Aşgabatdaky ilçisi Aleksandr Blokhin'e talgalanyp habar berýär. Munuň bilen Russiýanyň we Türkmenistanyň arasynda geçen ýyl gol çekilen soňky gaz ýalaşygynyň bahasy baradaky maglumatlar ilkinji we köpçüligi äşgär edilýär. 2019-njy ýylyň iýulynda Türkmenistan bilen Russiýa 5 ýyllyk möhletde täze gaz şertnamasyna gol çekdi. Oňa laýyklykda Russiýa her ýyl Türkmenistandan 5,5 milyard kubmetr gaz satyn alýar. Ýöne şu wagtda çelini onuň bahasy boýunça sanlar jemgyýetçiligi ma'lum edilmän gelýärdi. Gol çekilen bu şertnamany Türkmenistanyň döwlet medeniýeti asla agzaman gelýär. 2019-njy ýylyň apreli bilen iýun aýlary aralygynda hem Russiýa gysga möhletli şertnama esasynda 1,1 milyard kubmetr töwereklerinde türkmen gazyny satyn alypdy. Sol bir wagtda Rus diplomaty geçen ýyl anyk näçe mukdarda türkmen gazynyň Russiýa aktarlandygy barada maglumat bermedi. Türkmenistanyň energiýa siýasatyny ýakyndan ýerleýän Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Brüs Panyer, egerde geçen ýyl türkmen gazy Russiýa ýalaşyklarda gözüňde tutulan doly möçberde eksport edilen bolsa, munyň Moskwanyň türkmen gazyny has arzan bahadan satyn almagy ýalaşyn bolmagynyň mümkindigine görkezýändigini aýtdy. Because Russia is aware that Turkmenistan only exports gas to China and that part of the gas goes toward paying off Chinese loans. Panyer Russiýanyň Türkmenistanyň gazyny diňe Hytaýa eksport edýändigini, üstesine de munyň töleğiniň belli bir böleginiň ozal Pekiniň sermaýe höküminde ýatyran teristlerini yapmaga gönükdirilýändigini bilýändigini, şol sebäple de özüne amatly şertleri ýalaşmak mümkinçiligine eýe bolandygyny näkdedi. Bellesek Russiýanyň Türkmenistandaky ilçisi geçen ýyl iki ýurduň arasyndaky sowda dolanşygynyň $696 milyon, 300 milyonlyk gaz sowdasyny hem goşanyňda $1 milyard golaýlaýandygyny aýtdy. Panyer Rus resmiýetleriniň Türkmenistanyň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýän döwri bu görnüşli çykyşlary etmek bilen Kremliň Aşgabady öz saýasyna dolamak işaretlerini berýändigini aýtdy. And let them know you don't have many friends and you don't have many partners and you should really consider being a lot nicer to Russia. Meniň pikirimçe Kreml bu çykyşlary bilen resmi Aşgabady we prezident Gurbanuly Berdimuhammedowa "Saňa bizden başga kömek etjek ýok. Şonuň üçin Russiýa babatyndaky siýasatyny has ıgrarly alyp bar" görnüşinde işaret berýär diýip Panyer sözüne goşdy. Mundunyň anonimlik şertinde azatlyk bilen gurulaşan ýerli synçy häzir Kremliň Aşgabady gaýtadan öz arbitasyna getirmek üçin diňe gaz sowdasyny Berdimuhammedow we onuň atasyny götergilemek usulyny däl, eýsem gorkuzmak, türkmen ýolbaşçylaryny sebitdäki terrorçylyk hupyny göz ýummukda aýplamak usullaryny hem ulanýandygyny öňe süripdi.